Marokka negrlerle boksa gidip gelmeli. Ýok, agam, negr bolanok. Biz bagşy urýas. Samady urýas. Geçen agşamam toýy buladyk. Onlukly toýuň tepbedini okadyk. Myhman gelende maşynynyň böwrüne-de onluk çiwledi çepbeg diýip ýazdyk. Pažalsta, sähediň belle çisbaňy aýt, toýuňy dagydyp bereli. Bolmady. Onuň biri Maryň gökjesinden biri bolmaly, uruş gutarar bäri öküz öldürip ýören Begmyrat diýendirler adyna. Pensiýa çykmadyk bola şuny görüň diýip. Aý bardylar, ikileň mallaram öldürmeli däl, özi ölüp gelip duransoň, eli gorky sepet geldi, pişik bilen sapy aýlanyp ýördi ýa sakyrja ýaşuly keltejik tokgalja türkmen. Agam, biz-ä walla adyň dabaraňy eşidip geldik-aý, hyzmat bile geldik. Hä, häzir sumkany alaýyn. Sumkasynda pyçagy paltasy bardyr-da. Ýok, agam. Biziň diýýänimiz o däl. Negrler bilen ýumruklaşmaly, dokuz. Sen ol türkmeniň içinde pyçak palta oýnap ýören adam gözüň ganyndan doýan. Ýok, pyçak ýa palta diýip haýsy.